Ir bilen hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howamendine geldi. Bu ýerde döwlet başdanymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uğratylar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary iki ýurdun döwlet baýdaklary bilen bedelen Tianjin şäheriniň halkara howamendine gelip goňdy. Belent mertebeli mehmanyň hormatyna bu ýerde hormat garawulynyň eskerleri nizama düzüldi. Döwlet başdanymyzy Xitay Halk Respublikasynyň resmi adamlary hemde ýurdumyzyň wekilçilikli toparynyň agdalary mähirli garşyladylar. Täze taryhy döwürde hormatly prezidentimiziň başçylygyna Türkmenistan oňyn bir taraplyk paragatçylyk, söýüjülük, netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny ýygyderli durmuşa geçirýär. Şol strategiyada Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň oňyn başlangyçlary münasip dowam etdirilýär. Hormatly prezidentimiziň Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň çakylygy boýunça Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine hormatly mehman hökmünde gatnaşmagym munyň aýdyň subutnamasydyr.